بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Sadaqallahul azim. Başımızın tacib olan ustadlı, dil doğalı olan hacd edeli, yüreği imanlı olan yaş cavan mümin Müslüman doğullu, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ibadatlarınız öz fazlı kerem bilen kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin dergahına kaldıryan kollarınızı, açyan ellerinizi, dininizden çirim, dünyanızdan çirim, oğul gıydınızdan çirim, etyen hayır dualarınız Allah hemmenizden kabul edip, hemmenize hayır maksatlarınız Allah ata etsin. Huday Tebarek ve Teala emniyeti başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, yurt parahatçılığı başımızdan ayırmasın. Allah dini celeselere bereket verip, aytyan eşdiyerlerden kabul edip, aytyan eşdiyerlerin eserleri bilen bile görecekleri kavuluk din dünyamız avad etsin inşallah. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh 4. celese Müslüman bolondan sonra geçen celese Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına varıp Medine-i Münevvere yetip kelime-i şehadeteyn aydıp Müslüman bollu. Ama İslam'a girenden sonra Hazreti Halid ibn Velid'in sepah-ı İslam olup Allah'ın arslanlarının biri olup Resulullah aleyhissalam'ın servalarının biri olup evvelin İslam cengine şereket eden cengi Mu'te diyen cengi. Şu cengin içinde Seyfullahil Meslul, Allah'ın kılıcı deyip lagaplenen şu cengde Hazreti Halid ibn Velid'e Resulullah aleyhissalatu vesselam Seyfullah deyip lagab veriyor. 8. yıl yani hicretten Resulullah aleyhisselam Mekke'den Medine-i Münevvere'ye barandan 8 yıl geçenne Resulullah aleyhissalatu vesselam bir ulukon leşkerleri teyyarlap Ensar muhacir sahabalardan 3000 servazları mücehhez edip Rumiyla bilen Rum'da şu vakta yerin yüzünde bir ulukon imperaturi ulukon kudret ba Ruma Resulullah aleyhissalatu vesselam 3000 tane servazları mücehhez edip Mu'te diyen yere karşın yollaya. Şu cengin bolmaklığı şimalki Ordon yurduna oliyada. Yani 3000 tane servazları muhacir ensar sahabalardan Resulullah aleyhissalatu vesselam tecihizlep Mu'te'ye yollaya. Mu'te'de şimalki Ordon keşverine oliyada. 3000 tane servaz var ya, emma evunne 200.000 tane 100.000 Rum'un servazları, 100.000 tane Araplan bir neçe tayfalarından uyuşup 200.000 bilan evunnen çıkya, o tak yeterlerinde Müslümanla havarlı bolya, sonra içindeki bolcak gurunları inşallah celesen evunne aydar. Bir ağza asan, yaş cavan Müslüman doğullu, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın tule tarihta
sahabalı yali bir fedai canından, malından muhabbetleri kamil bolan tule tarihta Resulullah Aleyhisselam'ın sahabaları yali adamla hiç öz imamlarını, öz baştaklarına şizri bir can feda bolan, şizri bir muhabbetli bolan insanlı yok. Yani tarihte şu sahabalar bir nimune insanlar. Öz başları olup duran Resulullah Aleyhissalatu vesselam'e canlarından, başlarından geçmeyene razı bolan insanlaşılar. Kan adamlar ihtiyada vah bizdişmat öz yadımıza da düşendir. Yaş oğlanlar şu gurrunlarda iştinde vah minniş Resulullah Aleyhisselam'ın zamanında bolsam, minniş sahabaların arasında bolsam, minni Allah'ın yolunu bir cin etsem, cihad etsem adam yadıma düşüyada bir zerfiyet gerek ha. Yani bir sahabalı Huday Teala muntahab edip Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın yanına koyan bir eşref-i mahlukat bolan insanlar. Zerfiyetler bir güçlü bolan insanlar. Huday Teala qari dağı vere veriyada. Dağ ne kat büyük bolsa üstündeki qarlı da ken molya. Huday Teala qar dağı vere veriye. Huday Teala yükü güce vere yükleye. Bizde güç yok. Ol sahabalın gücüne vere Huday Teala onları yükleptir. Huday Teala imtihanı imanı vere imtihan veriye adamlara. Biz sahabalın imanlar güçlü bolansan imtihanlar kıyın bolupdur. Yoksa bizdeki ba nefs, bizdeki ba can gavurmek, bizdeki ba öyde yatmanı gavurmek, kızgın havalarda ordunman bıtada yerde. Bir leşkere koşulakadani Resulullah Aleyhisselam'ın bir mübarek sözünden, ağzından bir mübarek kep kaçmanı metel bolup, himmet mücehez bolup, canların feda etmeyene razı olayan insanlar, Huday Teala imanı vere imtihan veriye. Huday Teala sen gücünü vere yükleye. Bir sahabalar şizra adamlar. Kendi hatta adamın zerfiyeti var. Huday Teala her kime şeyle ha. Bir gurrundan jodamın açık gidecek bolsak, Huday Teala şayet bir adama mal vermesin. Huday Teala şayet başka bir zatlarda mani bermen koyanlar bir nimetli var. Sen yoldaşında var, dostunda var, doğanında var, hemsayanda var. Sana vermeye. Onun meslehetini Allah on kavliye. O sana dinine, dünyana zarar verecek bolansan Allah meslehetini kavliye. Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam Gülistan-ı Sadi'de Hazreti Sadi aleyhirrahme getiriyor şu gurrunu. Hazreti Musa bir dervişi görüptür da bir kol yuqa bir diysen bir muhtaç adam geçip bariyake Hazreti Musa görüptür. Ola adam ayıptır, ey Musa kelimullah, sen Allah bilen kepleşen peygamber görmeyen men bolup duruşun bir doğa et. Men yadadım da şu günümden niptir. Bir Huday Teala maňa bir açsynna, sen bir elin kaldırdı maňa bir doğa etsene. Ey Musa kelimullah diye. Görün zerfiyet gerek her zada. Allah nämeni bizi şu zamanada Huday Teala koyuptur. Bizim imtihanımız, bizim imanımız şu zamana göre. Ey şu oturan yerimizde şu mahal özümüz misal tutaylıqda orduna karşı gitmeli bolsa keplep duran, eşitip duran ken adamla saylanacak da. Sen otak gitsen uğurluk geleceksin ma'lum de nagat kıyınçılıkla neçe ayla sen mesafetleri gitmeli, oğlan uşan koyup gitmeli, qavvuriyen süyücü dünyamız epperik gitmeli, hemmet adından kalmalı sen gitmeli, ken adamla saylanacak da şu zamanada. Hazreti Musa'ga yankı ayt diye bir doğa et, Huday Teala maňa bir açsynna diye. Hazreti Musa'nın görenini yüreği zat edip maňa doğa edipdir. Hudaya şu bendäge bir mal mülk ber dip. Hazreti Musa'nın dogasy kabul bolupdyr. Bir neçe gün soňra, bir neçe aýda, bir neçe ýylla zerfiyeti were Huday Teala berýärmiş. Meslehet Allah kabul etmiş. Aya varmanlar. Bir neçe gün soňra şu dogadan soňra bazarın içinde adamla üýüp duran bolmaly. Hazreti Musa bu adamla näme üýüp durby? O falani adamma ol hafası uçti, ondan sonra da mesvolakadani bir neferi öldürdü, şoňa onu qisas edilecek bolupdy. Hazreti Musa görüpdir şol doğa eden adamsy.
Onşa öňçäki gezip ýören gawmuşdyk. Hudaýa men bagyşla, men bilmeýän zadymy doga etipdirin. Men ýalňyşypdyr diýip Hazreti Musa istigfar edipdir. Ol adama şo öňkü gezip ýöreni gawmuşdyk. Bu adamyň zerfiyeti ýokmuşdyk, jembesi ýokmuşdyk. Hudaýa sen özüň gawul ýemişdiň. Men ýöne diläpdirin. Hudaýa men istigfirullah, men bagyşla diýip Hazreti Musa doga edipdir ýerinden istigfar bilen. Hazreti Sadi aleyhirrahme Gurbe-i miskin eger perdaşti, tohme gunceşk az jahan berdaşti. Hudaý Taala her zady hemmemizi maslahatimiz gawulensen şo ba günümüz Allah maslahat bilýär. Muny sen hayır dilemellämi, onda mal mülk dilemellämi? Ýok, musulman dogan. Gurrun oň üstünde dilesen Hudaýa ýöne maňa mal ber diýmelle. Hudaýa maňa ýöne ogul gyz ber diýmelle. Hudaýa haýryň içinde goý. Hudaýa maňa haýr bolsa ber. Hudaýa men din dünýäme salahy bolsa maňa ber diýmeli. Ýöne ber diýip dilemelle da. Maňa haýr boljak bolsa sen şon maňa ber diýip dilemeli. Gurbe-i miskin eger perdaşti, tohme gunceşk az jahan berdaşti diýär Hazreti Sadi aleyhirrahme. Şipşikba hemenki gezip ýö. Maňa eger ganaty bolsa onda hiç defelerde goşuň hiç bir ýymyrkasyny goýjak gäbila. Şi ýerde Hudaý Taala ganaty goýmaýar oňa, maslahaty şonda. Ya garynçyga Hudaý Taala ganat bermeýär, maslahaty şonda. Eger ola da uçýan bolsa, eziyetler köpeljek da. Her zady Allah maslahatyn bilýär musulman dogullar. Gurrundan çykmaýly. Sahabalary Rasulullah aleyhissalatu vesselam ordunu ýollak görýär. 3000 däne sahaban mujahhaz edip. Emma nämeden çirim Rasulullah aleyhissalam 3000 sahabany, yani tarihte bir ahzab jengde Rasulullah aleyhissalam kän sahaba leşkerleri ýüşürip iýeripdir. Bir de şi Mu'te jenginde. Sebebi näme? Rasulullah aleyhissalam 3000 sahaban ýollap iýerýär. Bosra diýen ýurdun padişahyna 7-nji ýylyň ahyragynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam Bosra diýen ýurdun padişahyny islama çagyryp Haris ibn Umeyr diýen mübarek sahabany iýilçi edip, peýk edip, resul edip iýeripdir mübarek namasy bilen. Bir Haris ibn Umeyr radıyallahu anh baryan wagtynda Şurahbil diýen Rumyň bir başdaklary, ýa-ni Hazreti Haris'i Rasulullah aleyhissalamyň peýki bolup barýada Bosraga, muny tutup el ayaklarından akadany damagyny salyp şehit edipdir. Bir de Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a bu habar gelenne bir kulli bir kanun mada iýilçi, resul bolup birini iýersen, sefir edip iýersen, oňa hiç wagtda sen öldürmäni ijazan ýok. Tarihte eger öldüräsala sefir bolup baran adamy, resul bolup baran adamy bir wagt öldüräsala alenen elam jeng etdigiň da, yani biz sen bilen jeng etjek diýdigiň. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sahabasy Haris ibn Umeyr'i el ayağından damagyny salyp şehit edipdirler. Bir Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a agyr gelipdir. Ýogsa bir iýilçi Rasuly hiç wagtda öldürmäne ya oňa sen hiç bir zat etmäne ijaza ýok. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a bir wagt Musaylime-i Kezzab özüne etdiği nübüvvet edip peýgamber diýen adam bir betbaht Rasulullah aleyhissalam'a 2 däne iýilçi beripdir da. Iýilçige zawal ýok, yani iýilçige hiç bir sen el uzatmana, iýilçini öldürmäne kanunyna ýok zatda. Musaylemeň 2 däne iýilçiler Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a gelip oň namasyny okuyupdyrlar Rasulullah aleyhissalam'a. Ol betbaht namasynda ýazypdyr: Min Musaylime Rasulillah ila Muhammed Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Musaylime Allah'ın Resulundan Muhammed Resulullah'a diýip nama ýazypdyr. O namasynyň ýerinde aýdypdyr: Men sen bilen ey Muhammed risaletde, peýgamberlikde sen bilen şerik boldum. Qurayş bir yerin yüzün Qurayş alsın, yerin yarsyny da biz razy. Emma siz hatdan geçýäňiz Qurayşli diýip namasynda şeýle ýazýar. Bir ýanky iýilçile gelip Rasulullah aleyhissalamyň ýanyna şonu okuýanda, ol iýilçilere Rasulullah aleyhissalatu vesselam Musaylemeň namasyny getirelleri 2 däne günnäki duran iýilçilere Rasulullah aleyhissalam aýdypdyr: "Fema taqulani antuma?"
Sizin ikiniz näme diýäňiz şu Musaylemäge diýipdir. İlçilerden sorapdyr Rasulullah aleyhisselam. Ola da aýdypdyr, "Naqulu kema qal." Biz de şu Musaylemäň aýtýanyny aýtýas, biz de şon peýgamber bilýäs diýipdirler. Rasulullah aleyhissalatu vesselam bulan jogabynda näme diýse gawy? Muhammed Rasulullah'ın ewünde ahir zaman peýgamber, hak peýgamberiň ewünde durup bir özüne yalandan peýgamber diýen adamyň kefin täýid edip biz şoň diýeni diýet diýerlerinde Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ama wallahi laula anna ar-rusula la tuqtal la darabtu a'naqakuma. Ama wallahi laula anna ar-rusula la tuqtal wallahi ören ýöneşi Resul bolup gelýän, ilçi bolup gelýänleri öldürilmeýär diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Eger şo öldürilýän bolmasatdy, onda men siziň kiýiňiziň boýnuňyzy alartdym diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Hak peýgamberiň ýanyna gelip duran wagtlarynda Rasulullah aleyhissalam kanun döwmän, olar ýyzyny görýär. Emma Hazreti Harith ibn Umeyr radıyallahu anhi yankı Şurahbil mani şehid etýär. Bir Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a beter ağır gelýär. Şo wagtda Medineň içindäki Yahudileň eziýetleri, gurrunlar köfelip ýören wagtymyşdyk. Rasulullah aleyhissalatu vesselam şo Yahudileň gurrunlar ýatyşýança häzir o Harith ibn Umeyr radıyallahu anh sefirini öldürdüler, şehit etdiler, ona leşkeri vermeye. Yahudileň gurrunlar ýatşan wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam sahabalaryny üýşüripdir. Inni Hazreti Harith ibn Umeyr'in gany yerde galmaly diýip 3000 däne sahabany mujahhazzap teýýarlap başlaryna Hazreti Zeyd ibn Harith hibbi Rasulillah, Rasulullah aleyhissalamyň mahbub sahabasy, İslam dini berilmedinden önce Zeyd Muhammed'in oğlu diýip tanylýan bir sahaba ol gurrun geçipdi. Hazreti Zeyd ibn Harithany 3000 sahabaň başyna goýakydany Mu'ta'ga iýberýär. Harithyň gany ýerde galmaly diýip. İzundan aýdypdyr: "In usiba Zeydun fa Ja'far ibn Abi Talib alan-nas." Eger Zeyd şehit bolasa, ýa jeňden yaraly bolup galasa, onda Ja'far ibn Abi Talib sen musulmanlaryň leşkeriniň başy bolarsyň diýipdir. Fein usiba Ja'far fa Abdullah ibn Rawaha ila-nas. Eger Ja'far de şehit bolasa, ýa jeňden galasa, onda üçlenji Abdullah ibn Rawaha sen baş bolarsyň musulmanlaryň leşkerlerine diýipdir. Ey Abdullah, eger Ja'far de şehit bolasa sen musulmanlaryň başy bolarsyň diýip Rasulullah aleyhissalam 3 neferiň adyny tutupdyr. Emma eger Abdullah de şehit bolasa onu öz maslahatyňyz bilen birini baş edip goýarsyňyz diýär Rasulullah aleyhissalam. Öz maslahatyňyz bilen özüňiz birini ewe sürersiňiz diýip leşkerleri iýberýär Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Şu gurrun Rasulullah aleyhissalam aýdan wagtynda bir Yahudi eşdipdir. Eger Zeyd şehit bolsa Ja'far baş bolar, eger Ja'far şehit bolsa Abdullah ibn Rawaha baş bolar diýenne bir Yahudi eşdip Qırağa çekilaqydany şu 3 neferiň adyny tutdy, görden duran şu 3 nefer şehit bolýar diýipdir. Biziň kitaplarymyzda, biziň bilişimizde görä, bir peýgamber bir ýerik leşkeri berse, şo leşkerde şu zira atlar tutup falany şehit bolsa falany diýip aýtsa, şo peýgamberiň agzyndan çykýan zat bolýar, gören şu 3 nefer şehit bolýar diýipdir. Aýdan ýaly 300 de şehit bolýar. Bula mujahhaz bolýar Rasulullah aleyhissalatu vesselam yola salya Rasulullah aleyhissalamyň hayır dogasy bilen hoşlaşakydan Medineden gaýtýar 3000 däne sahaba. Şam ýurduna, ordan ýurduna gelen wagtlarynda adamlara habar gelipdir. Bula ozal 3000 leşker bilen gelýän sahaba da bulara habar gelýär, Rumyň leşkerleri 100.000 däne Rumiýiň özü we yine 100.000 däne Arap taýfalardan Lahm diýen, Jodam diýen, Bahra diýen Araplaryň taýfalaryndan bular da özleri ýüşüp 100.000 nefer bolup Rumiýlara gaçyşyp 200.000 nefer bolup musulmanlaryň öwlerine durlar. Sahabalar muny eşden wagtynda 3000 nefer nirde, 200.000 nefer nirde.
Yani hesaplasan miyangin her nefer her sahabaga 100 nefer yetmeli bolýar da meýdany jenge girsele. Bir adam 100 nefer bilen uruşmaly bolýar. Bu habar eşden wagtlarynda musulmanlar sahabalar bir-biri bilen meşveret etdirler. Hazreti Zeyd ibn Harise radıyallahu anh baş bolup gelýärdi. Sahabalar üýşürip habara eşdiňiz 3000 nefer biziň tanymyz, 200.000 nefer de öwümizde kafirler bar. Rumiler bilen bu kafir Araplardan. Maslahat näme diýäňiz? Her kim bir zat aýdypdyr. Bir neçe sahabalar aýdypdyrlar Resulullah aleyhissalatu vesselam'a näme ýazyly? Näme Resulullah aleyhisselam mundan habar bereyli, sanlaryny aýdaýly. Resulullah aleyhisselam näme diýär diýip bir neçe sahabalar şeýle nazar beripdirler. Bir neçe sahabalarda kän ýurtlary orduna ýetdik, kän ýurtlary biz defelek geçip gaýtdyk. İslamyň leşkerini, İslamyň heýbetini biz kökezlik dünýäge, öwde gelýän owalara, şäherlere İslamyň leşkerleri süzür edip kökezlik ayni jengedip ýörmäýli. Sanymyz 3000 ola 200.000 nefer. Ýyzymyzdagi daýly İslamyň bir gudratyna kökezlik diýipdir bir neçe sahabalar. Emma üçüncü Resulullah aleyhisselam'ın baş edip göbereni Hazreti Abdullah ibn Rawaha radıyallahu anh beter dayaw sahabamışdyk. Ola şeý diýip duran wagtlaryna keplemeni kulak asyp durupdyr. Ola hemenki gurrunlaryny tamam etdimi? Sahabalaryň yüreklerine gayrat goýup başlapdyr. Sahabalaryň yüreklerine şojaat goýup başlapdyr. Öze bir şoja dayaw sahaba Hazreti Abdullah ibn Rawaha radıyallahu anh. Her jenge giden wagtynda Hazreti Abdullah'ın öýde aýtýanmışdyk. Hudaýa men şehit bolamda, ýöne şehit bolup gitdi Abdullah diýdirmäýin diýmişdik. Men ýöne bir kılıçdagy akadany, ay bir atdy halatda sen ýolunda aýrylyp ganym men sen ýolunda berip bir atdy halatda gitmäýin diýip doga etýänmişdik. Görümiň şojaatyny, gayratyny. Her jenge gitjek bolanda Hudaýdan dileýänmişdik. Hudaýa men senden bir şahadet dileýän. Başka sahabalara nesip etmedik, şahadet mana nesip et. Mana öýleri iftihar edip aýtýarlar. Bula göz içilikde ha. Bula bizlere ders berýärler. Hudaýa men şehit bolamda, eger men kılıç bilen şehit bolsam, ýöne kılıç men bir yerim kesakadan men şehit bolup düşmäýin. Hudaýa şu kılıç degende bir ganym bir sen ýolunda pörkülläp bir çyksyn. Başka sahabalar sizlere ölýän halat, şehit bolýan halatyny görmesinler. Menki şu ganym sen ýolunda sıçrasyn diýmişdik. Egerde men naýza bilen şehit bolmaly bolsam, Hudaýa ýöne men içime bir naýza çymakadan çykmasyn diýmişdik. Maňa bir şahadet ber, naýza eger içime çymasa, men içe gelemi, men içim tawlap, içimden her zat bolsa çykarsyn. Soňra men dünýeden geçemde, şehit bolamda, men gabrymyň başyndan geçellerine, ey Allah'ın arslan Abdullah ibn Rawaha, sen Hudaý ýolunda janyň şeýli feda etdiň. Sen bize bir ulgu boldun diýip men musulmanlara ulgu bolýyn diýmişdik. Men gabrymyň başyndan geçellerine, ey Allah'ın arslany, ey Resulullah'ın sahabasy, sen şeýli jan berenlersiň Hudaýyň ýoluna diýip men şeýli gurrun esille diýmişdik. Hazreti Abdullah ibn Rawaha biz ýyzymyzda diýili Resulullah aleyhisselam'a habar berýilip duran sahabalary küllün nefslerin beýläge urupdyr da, yüreklerine gayrat goýupdyr. Nefs biziň öz elimizde. Eýni sen minip ýören bir atyň ýaly. Sen oň nogtasyny nirek aýlasaň aýlap başarýan ey ýaş oglan. Sen nefsiň özüň minen wagtynda Allah'ın ýoluna garşy saga aýlap başarýan, ýok innemen sol tarafa da gidip başarýan. Görýän azalla jymgaly çekilip duran wagtynda nefsini agyr gelse de aýlakydan jymga garşy ýollap da başarýan. Yok, haram oturuşuk, günah yerva, innemeni nefsin ona karşıyla çaptırıp başarıyan. Öz elindeki de atmıştık. Sahabalı eğer evurluk kaysalı, hiçbir ozurda olacakken, näme tedatları ken. Emme bular göz nezir evuriye Hazreti Abdullah ibn Rawaha radıyallahu anh. Ya kavm diptir. Ey musulmanlı, ey sahabalı diptir. Ma nuqatilun nase bi'adedin ve la kuvve. Biz meger adamla bilen ozal jeňe garşyn çykyp gaýdamyzda sanymyzdan, tedadymyzdan habarymyz batdym dipdir.
Bireger aňyrdan gaýdamyzda olaň teýdatlary 3000, biziň de teýdadymyz 3000, ay edede were, sany were biz urşaýlyk gaýtdykmy diýipdir. Biz gaýdamyzda sanymyz bilen gaýdamyzak diýipdir. Biz gaýdamyzda Allahyny razy edýlik gaýtdyk. Resulullah aleyhisselam'ı razı edeylik gaýtdyk. Resulullah aleyhisselam'ın hayır dogasy arkamyza walakadan çykdyk. Fakat dinlik gaýtdyk. Allah diýip gaýtdyk. San bahanadır diýipdir. Nämenni san köfelen wagtynda yüreğiňize gorku gelýär diýipdir. Ewrilmek bolmar. Ihdal husnayeyn. Iki gawyň birini alar diýipdir. Ya şahadet ya da zafer. Ya biz şehit bolarys Allah ýolunda, bir hiç kimin yetip bilmeyen derece tiptir. Ya da bunları kafirler biz üstem çıkar, Resulullah aleyhisselam güldürür tiptir. İyi vursak Müslümanlık korktu, Müslümanlık gitti da deyip tarihte hiç kimin belletmez tiptir. Aydan yali sahabalan hemmesi vallahi sadaka İbn Ravaha. Vallahi İbn Ravaha doğru aytdı. İyi de gitmek bolmar diptirler. Sondan jeng meydana girýärler. Ewnçäki baş bolup duran sahaba Hazreti Zeyd ibn Haritha. Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek perçemi Zeyd'in mübarek eline verakadany ewnçä başyňyz Zeyd ibn Haritha bolar. Hibbi Resulullah, Resulullah'ın mahbub sahabasy. Ozal gurrun geçti, yine agdasak beter uzak boljak. En atasından daş düşüp Resulullah aleyhisselam'ın yanına oğlancık vaktinde gelen sahaba. Sonra en atas neçe il sonra tafanna Resulullah aleyhisselam öz ihtiyarına koyup en atan bilen gidecek bolsaň da men yanımda galjak bolsaň da diýenne men vallahi seniler çeken sen yanında galjak diýip gişçiklikten Resulullah aleyhisselam'ın yanına gelen sahaba. Resulullah aleyhisselam perçemi bayrağı Müslümanlyň ak bayrağını Hazreti Zeyd'e berýär. Jeng başlaya 3000 däne sahaba, 200.000 däne Rumiler we Araplar bilen jeng meydana girýär. Hazreti Zeyd ibn Haritha Müslümanlaryň başy o taýda şehit bolýar. Şehit bolan wagtynda meni sahabalar aýtýar gören wagtymyzda eýni bir okur kirfolýa ennamyna nagatla çümügüli şozra bir Hazreti Zeyd ibn Haritha taqriban 90 näne naýdan jaýy batdy. Şeýlelik bilen Zeyd ibn Haritha radiyallahu anh şehit bolýar. İkilenci baş bolan Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın tavsirany Cafer ibn Abi Talib, Hazreti Ali'ň dogany 33 ýaşyndamışdyk. Geljek jelesi aýdar Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek içerisine barakadan Cafer şehit boldy diýen wagtynda oğlancıklar bağmıştık şolongda. Çağıcıklar ağlap duran wagtynda Resulullah aleyhissalatu vesselam öýünde gözünden ýaş gaýdypdyr. Şolarda da nefs bağmıştık. Şolongda bağlacıklar bağmıştık ha. Görün Allah ýoluna bula nämeler çekýärler. Zinanasy barıp ağlanda Resulullah aleyhissalatu vesselam habar berende oňda zinanasy bağmıştık ha. 33 ýaşynda jawan wagty mennip ýören wagty. Hazreti Cafer mübarek eline İslam'ın perçemini alýar. Bir inni başwalakadany kafirler bilen uruşmana durýar. Sag eline gurrun holasara edip barýar. Hazreti Halid ibn Walid'in mawzuundan çykjakka bilen inşallah her gaýsy öz ýerinde öz jaýyny aýdars bilen gurrunyny. Hazreti Cafer mübarek sag eline alýar, perçemi uğraya, kafirler urýar, sag elini kesýärler. Sol elini alypdyr. Sol elini alan wagtynda sol eline urýarly, sol elle kesilýär. İki elinin ýöne fakat bazulary bilen iki çigini bilen Hazreti Cafer yankı bayrağı yere düşürmeýin ýakadan gysyp saklany arkasyndan bir kafir gelip urýar. Hazreti Cafer iki bölünipdir da. Hazreti İbn Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in oğlu İmam Bukhari'nin rivayetinde aýtýar. Cafer ibn Abi Talib şehit bolan wagtynda baş ucunda durdum. 50'den edafa kılıç bilen naýdan jaýlary batdy. İki bölünip ýatypdy. Emma onda da bayrağı yere düşürjekkä bolup şo ýagdaýda eli bilen gujaklap ýatypdy diýe. Resulullah aleyhissalatu vesselam gurrunyň ahyrynda geler. Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Cafer Allah ýoluna iki golunu berdi.
Cennette gördüm Cafer'e, Hudaý Taala iki elinin beraberine iki kanat berdi, cennetin halan yerine uçup öttü Cafer diýdi. Hazreti Cafer tayyar diýilýärligi uçýan Cafer diýdigi. Mu'te jenginde Rumiýlaň beraberine şehit bolup iki däne golny elin beren sahaba. Allah iki elin berenniň beraberine iki kanat berip cennetin halan yerine uçup ötdi Cafer gördüm diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselam mübarek sözüni aýtdy. Hazreti Cafer tayyar radıyallahu anh şehit bolandan sonra üçüncü Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın tavsirani Abdullah ibn Rawaha radıyallahu anh bir bayraq alýa. Bir de jeng meýdana garşyn musulmanlar olur. Heweslendiren musulmanlara şojaaty beren sahaba dogur jeng mereka garşyn gitýär. Zubbu lahma ahikum. Dogonuňyzyň etini saklaň diýakadan dogur kafirlere garşyn doktorya gitýär. Hazreti Abdullah ibn Rawaha da wurşýa bir de şehit bolýar radıyallahu anh. Emma inni musulmanlar başsız galy. Musulmanlar bu taada maslahatleşmeli. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın tavsiýasyna görä kimin silah bilmeli? Mundan öňçe bir almal dersimiz. Ey musulman, ýaş oglanlar, ýaş dostlar, bendele Hudaýyň bendeleri 3 no bolýar. 3 no bende bar. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de aýtýär haşyny. Allah hemmemiz gowlardan etsin. Summa awrathnal kitaba allazina istafayna min ibadina. Bendele 3 bölek bolýar. Feminhum zalimun li nefsi. Fatir surasında Hudaý Taala aýtýär bendele 3 bölek. Feminhum zalimun li nefsi. Bir bendele we özlerine zulm etýärler. Harama barmak yani zulmetmek da, özüňe sen zulmetýäň da. Feminhum zalimun li nefsi. Bir bendele we özlerine zulmetýärler. Günah barýarlar, günah bulaşýarlar. Emma ikinci ve minhum muqtasid. İkinci bölek bendele mu'tedil bir miyanero. Allah'ın haramına barmaýarlar, halalyň içinde gezýärler. Bula da bir miyanero bendelem diye. Emma üçüncü işi sahabalar, ýaşy adamlar. Ve minhum sabiqun bil hayrat. Üçüncü bendele hayratları bir-birinden galjakka bolýarlar, musabaga berşýärler. Ve minhum sabiqun bil hayrat. Üçüncü bendele bir-birinden galjakka bol musabaga berşýän bendele. Hemmemiz imana giremizde bendele hemmemiz musulman. Emma aramızda farklı vada. Eyni işi elläki barmakla bir-birinden farklı bolşýaly, hemmesi bir ele bagly bolupdy. Emma barmaklaryň her birisi farklı bolýar-da. Ola kon bolýar, gişik bolýar. Eyni şon ýaly hemmemiz bir rişeyi İslama baglygy, hemmemiz musulman ha. İçinde bendele zalimul li nefsi, özüne zulmetip ýörenne vardır. Ve minhum muqtasid, mu'tedil bolup ýörenne vardır. Ve minhum sabiqun bil hayrat. Başarsa gawluklary arttyrjak bolýar, gawluklary aljak bolýar. Aslında bir-birinden galjakka bolýar. O bendele de vardır. Allah hemmemiz şolardan etsin inşallah. Hazreti Sofallah Yarişan bir hikaýany getirýär. Bir wagt İmam Ahmed ibn Hanbal radıyallahu anh İmam Ahmed'in yanına bir zinane gelip soraptır. O zinane bir iyige girýän zinanamıştyk. Bir garip biçare zinana bir öýde ýakmana çıra panar da ýok bolmaly. Oňa bir giýje bolany günnillerde diýişine meşgul bolýar giýje wagtynda. Şol aýdyn bolan wagtynda aýyň ışıgy bilen iyige girýänipdir. Eşitgil Ahmed Hanbalga bir ýowm didi bir biwezen ey hadiye kavm. İmam Ahmed'e gelip aýdypdyr. Men öýde çıram ýok, men aýyň ışıgy bilen iýge girýänipdir. Furu gitdi jahan eýwanydan ma halife ötdi meş'el birle nagah. Bir gece ay aydymlyk bolmady, hawa bulutly boldy, ay görünmedi, garanky boldy. Menne günnillere işe meşgul bolýan gizede şo iýge girýärdim. Ay bolman wagtynda şaşa wagtda halife meş'el tutaqydany, ot ýakaqydan näçe serwalary bilen biziň köçämizden geçip gitdi.
Anın rowşenliginde çosto çalak ögürdüm bir iki yol çarxym eypak. Şolan geçip baryan, yak baryan ışıkları bilen bir kegedek aylaqadan men iyigime girdim diptir. Şolan ışıklar bilen egirdim. Maňa ol reştemey gotbe zamana cevab aygıl halal olgaymu yani. Ey gotbe zamana, ey İmam Ahmed ibn Hanbal, maňa ayt, men şolan ışıklarından alaqadany iyigim egirdim. Şu egiren iyigim maňa halalmy ya harammy diptir. Men olan ışıklar bilen men hayırlandım. Şu doğru bolarmy ka diptir. Ey bir iman näme? Birow näkiba iman näme? Nämen sorapdy? Ey zinanalar şigurrun bir zinanalar hemmesi bir isteda. Bu fakat şoň ışıgyndan men istifade etdim. Şu dogrymy, maňa halalmy ya harammy dipdi. Eýem ýurdundan çykan wagtynda baş örtüýüňi aýyrjak, sen musulmançylygyň ýada düşürjekke, sen enataň näziridigin ýadyna düşürjekke, eýem hijabdan çykjak, musulmanly da deň bolmaýa, bendeli de deň bolmaýa. Wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Bizinanany weze men şu iýige girdim, şu bir iki aýlanyp maňa halalmy harammy? Mun sorap duran zadyny weze başardy hijabdan çykjak. Eýem musulmançylykda ýöne bir zordan oýnap duruldy näzire, bibendeli näzire. İmam Ahmed ibn Hanbal maňa aňalypdyr. İmam aýdy, bu gaflet aleminde neçikden sen munuň dek din gamynda. Ey bu gaflet aleminde her kim öz işine meşgul bolup ýöke. Sen bir sorayan zadyň näme? Sen kimlerden bolýan dipdir. Aňryň bir güýçli adam bolmasaň, sen kimlerden bolýan dipdir. Sen bir sorayan zadyň hewwere sen dinli, hewwere imanly sen. Kimlerden bolýan dipdir. Zaife aýdy, ey makbule wafi. O zaife zinana. Görüň musulman dogan ýaş oglalla kitapda zinanalara bir ady zaife diýe. Zaife diýdi, ýani zaif diýdi. Yani erkadam yalde sen özün yal etip başarmayan ol zayıf. Hudaý Taala yaradanna on zayıf yaradypdyr. Kitaplarda zinanaň bir ady zayıfe. Öýde zinanaňma ey sen gaharyň getiren wagtyny eýem gurrun ulaldypdyrmy? Zayıfe yaradylşy şo. O bilen deň boljak bolup ýa men diýenim bolmaýa diýip ýa özüň erkekdir ýakydan oň başyna sen gyýgyryp ýa el galdyryp ya bir entek gurrun bolupdyr da bir gidijek zat, git sen öýüňize git. Ol sen bir zinany bilen oňuşmaly bir zayıfe Hudaý Taalaň yaradan zady. Ol biçare sen bilen omrun sen omruňa goşupdyr, näçe ýyl sen bilen gezipdir. Bir gurrun bolupdyr da sen bir kuta gelam Allah. Hop Hudaý Taala yaradan süzüremişdik. Ay zayıf da diýakydany bir kuta gelip oňşama Allah. Näçe ýyl geçipdir. Innoňa sen öýüňize gida diýmek. Inde öýüne baran bilen öňkü aýal ogullar barmy? Hemmet gidigili adamyga teşkil hanabady bergili. Öňkü erkek ogullar barmy daşynda durar ýaly. Her gaýta oglan uşakly bolupdyr. Öňkü enatasy barmy? Ya şulu bir garry enatasy var, ýöne gaýyk edip sen on gyýyzyny ýebereniň bilen näme müşkil hal bolmaly? Bolasa enatasy bir garryp galypdyr, dogolly aýal ogully her gaýsy gidipdir. Yo enata bolmasa da pahyr näme etmeli öýüňize git diýip bir erkek dogonyň eline galmalymy? Hudaý Taalaň yaradysy zaife. Zinanaň ba oňuşak bolmaly. Eyni şon ýaly zinanaň näniň bilen eneň bilen ýaşap ýör, aýallygynyň bilen ýaşap ýör, eneň de zaife, o bilen oňuşak bol. Aýallygynyň da zaife, hemmesi şon zinana da. Arada bolsa çäreň ýok, eneň bilen zinanaň arasynda gurrun bolsa idare etmeli bolýan, çäre ýok. Hemmesine bolýa diýip saw bermeli. Bolýa senki dogurdur. Oňa sen gurrun ulaldyp ýok, musulman dogan bir erkeklikden ne? Hudaý Taala yaradanny zayıf yaradypdyr. Ýoly bolýa senki dogry, eneň de bolsa bolýasyn mer, zinanaň da bolsa bolýasyn mer, aýallygynyň da bolýasyn mer. Hemmesi Hudaý Taala zayıf yaradan mawjudi. Hemmesin Hudaý Taala zayıf yaradypdyr. Bir wagt Abdurrahman Ahun tagzir müderrisiň ýanyna iki nefer dawaly bolup gelipdir da. Egunça aýtýan bolmaly. Ay tagzir, himen şeýit çekmiş oňa, özü men başyma şu zatlary getiren sen menne şeýitdim da diýen bolmaly. Tagzir da dogurdur diýip men fakat dogurdursun merýän bolmaly.
O bir aýdypdyr, tagzyr. Mende bir düşünmän duran adam däre öýeden sen menne şeýitdim da diýenne. Ha, dogurdur, senki de dogurdur diýip, müň da ýöne faqat dogurdur diýip, ikisine de şey diýip duran bolmaly. O keplese de dogurdur, o keplese de dogurdur. Ahir elteci aşöýden jydamanlarda, ha ýahun her gaýsy bir zat diýse dogurdur diýipdiň, birini kessämiň diýipdir. Oňa wakakydan, ha, senki de dogurdur diýenne. O sen zinany bolandan soňra eneňe de bolýasynmer, zinanaňa da bolýasynmer, idare etmeli bolýan, çäre ýok. Hulasa Hazreti Ahmed ibn Hanbal sen kimlerden molyan diýipdir da, zaife aydi ey makbule vafi meniň Hamza demerdi Beşre hafi. O zinana aýdypdyr, ey İmam Ahmed ibn Hanbal min Beşre hafiň aýallygyň diýipdir. Beşre hafi, ol ewliya adam, ayak yalaňaç odal gurrun geçti. Tövbe eden wagtynda aýagyny köwüş ýokmuşdyk. Umret ýança ayak yalaňaç geçipdir. Näme? Hudaýa tövbe edip ewremde aýagymda köwüş ýokdy. Haýa etýän Allahdan aýagyma köwüş geýmäni. Beşre hafi diýdi, ayak yalaňaç diýdi. Men Beşre hafiň aýallygyny diýipdir. İmam Ahmed ibn Hanbal aýdypdyr. Eşitdi Beşratyn gözden döküp ap diýdi, sizge rawa ýok ey durrinap. Beşre hafiň adyny eşitende İmam Ahmed'in gözlerinden ýaş gaýtmany durupdyr. Size dogurdaýa diýipdir. Size ol padişah geçen wagtynda oň çyrasyndan alakadany iýige girmek size dogurdaýa, Beşre hafiňden dogan diýipdir. Musulmanlar üç forum bolýada, siz o sabiqun bil hayratlarda, siz küçeklerin zatlarında daýawdyr ýaly, size dogurdaýa diýipdir. Görün musulman dogalla sahabalar pes evvelki guruhda, yani sabiqun bil hayrat. Allah bizde şolardan etsin. Başardığımızdan olan ýerine yetip bolmaýa ha. Ýöne şolun ýerine batýallerden etsin Allah. Sahabalar ýaly hiç kim bolup başarmaýa. Ahirkylja görün inşallah Hazreti Halid ibn Velid'e gelecek jelesede şu fermandehi Halid ibn Velid'e berýärler. Hem kudret bilen mağze mutefekkir cengi Halid ibn Velid 3000 däne sahabany 200.000 däne Rumiýlaň beraberine piruz edakadan Resulullah aleyhisselam'a uğurluk gaýtýarda. 3000 däne sahabany hem cengi ravani bilen hem cengi kudreti bilen Rumiýler bilen 3000 nefer bilen wurşakadany bir hile bir hokko bilen jengde gelýär. 200.000 däne Rumiýler şekest diýip ýa-da gaçmany durýar. İnşallah geljek jelesede men aýdyp bitade töketmäli. Hazreti Halid ibn Velid baş bolup o Rumiýlara näme gün kökedýäni geljek jelese. Ondan soňra Resulullah aleyhissalatu vesselam'a uğurlup barýany. Geljek jelese Allah ömür berse inşallah aýdar. Emma ahirkıca gurrun bendele 3 forum molya dedik. Sahabala şoň inki evvelnäkile. Hazreti Sofallah ýalyşan sahabala barada aýtýarda, Allardan soňra hiç kim jalaryga yetişmez belki hake palaryga. Sahabalardan soňra hiç kim olan jaýlary, magamlaryna dursun, hake palaryna da yetmeýärse, şeýle dine zähmet çekaýly, ola ýaly hiç kim bolup başarmaýar. Bilen ihlasy, bilen şojaati, bilen jan fedaýylyklary, bilen Allah we Resulullah'ın himmetden ileri çekşi tarihte fakat musulmanlara da ha tarihte ha yani kafirlerin da kabul etýän zady Muhammed'in afratlary ýaly sallallahu aleyhi ve sellem hiç bir adamın afrady şüzre canlarından o da öz ihlaslary bilen feda etýän tarihte görnen zady ýokda. Şu sahabalar şolardan da bir wagt bir ýaş oglanlaryň biri şu zamanyň oglallary bir Kur'an zat bilenden wagtynda bir ahkam-ı dini zady bilip bir daş ýurtlere bir owalan bir ýerine bir maşina minakadan mini busulja ödi din öwretmäne barýar. Görün barýan wagtynda bir ýaş oglan şu zamanada dine zähmet çekýärler her zamanada baha. Allah bizde şolardan etsin. Kıyamatda da hemmemiz dine zähmet çeken, diniň ýerine ihlas edenlerin arasyndan gofarsyn inşallah. Her zamanada da dine zähmet çekýän emma sahabalar ýaly hiç kim bolup başarmaýar. Bir ýaş oglan bir pertrek owalan bir ýerine namaz dähretmeni öwredýänip bir minibusy minakadanjyk öz daş ýurda barýan wagtynda öz aýtýan bolmaly oturan ýerinde menne şuma sahabalar ýaly bolup barýan ha menne dini öwretmäne barýan menne din ýaýratmana barýan
Menne şuma zinany oglanlan ba, menne şolar äp berip barýan ha diýip biçare olakon iş bitirip barýa. Edip duran iş olakon zata. Ýöne öz barýan ýerine adam bir keyif etýär da bir yüreginden şonu alıp öz oturan ýerinde menne oglançyklama äp berip barýan, zinanamy äp berip barýan, sahabalar äp berip gitşýäli. Menne dinden sirem barýan ha diýip özi keyif edip yüreginden şükürlük et menne sahabalar ýaly ha diýipdir da. Sonra baramda diye bir gece yattım dişimde diye eyni şu minip gelýän minibusumda menne ba minibusun evünne Resulullah aleyhissalatu vesselam oty. İzim özledim şu minibusun içinde dolu sahabalı oty. Bindin dişinde görüp duran zadyny görün. Resulullah aleyhissalam evde oty, izde de sahabalı ba. Bir yerde minibus durýa. Şol duran wagtyny izlin Maria maşin izlin Maria. Men özüm şo taýda hemmek işlenewinçe bu maşin saklaýyn diýip ýörtäkadan düşüp döwregede bir daş tapjak bolup aýlanyp bir daş tapdym. Näme içinde Resulullah aleyhissalam ba diýip men minibusy ýerine iýerjekkä saklajak bolup özüm döwrek daş aýlanyp bir daşy gözep bir uly korak daş tafaqydan iýde aýlanyp. Emma näme zat görsek awy. Görün, men özüm sahabaly ýal diýip, menne sahabaly ýal men hyzmat edip ýönüp ýüregine gelipdir da. Hiç bir adam sahabaly ýal bolup bilmeýär diýipdir. Men Resulullah aleyhissalatu vesselam başa maşinne diýip daşyň ýerine aýlan, bir ulakon daş alakadan şoň lestigine goýaýyn diýip aýlanyp. Emma gördüm sahabaly ýerli ýerden başlaryny oklakadan şoň lestigine maşin saklap durýar diýipdir. Men daşyň ýerine gerip ýökem, ola başyndan geçip durýar. Görün olaň işlerini sahabalar ýaly hiç kim bolup başarmaýar. Daş nirde, baş nirde. Men daş bilen saklajak bolup durkam sahabalar başlaryny oklap Resulullah aleyhissalatu vesselam saklajak bolup şo maşiny berjekkä bolup, ýani sen sahabalary ýetip bilmeýän diýilligi. Alardan sonra hiç kim jalaryga yetişmez belki hake palaryga. Allah hemmemiz onda da dine zahmet çekýärlerden etsin inşallah. Hemmemiz sahabalar bilen bile kıyamatda mübarek ashab-ı kiramlar bilen bolmak, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sahabalar bilen bolmak, cennette didarlaşıp şu aýdylan sahabalar bilen oturmak Allah hemmemize nesip etsin inşallah. Ötellen ruh şad bolar ýaly bir elhem üç kul huvallahu ahad okuyup içerde daşarda kulak asallan umidvarlarının ruhlarına bağışlar. Okuyverin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.